Sivilizasiýanyň ösmegine garamadan elbetde bir kanun gulçuluk heniden bu döwletde galýar. Ýurtda 10 milyondan gowrak gul bar. Hindistan bu tewitde Pars aslanyny tapyp boljak ýeketäk döwletdir. Hindilerin köpüsi vegetarianlar, ýagny olar haýwan öňümlerini iýmeýärler. Sygyr olar üçin mukaddes haýwan. Musulmanlar üçin doňuz eti gadagan. Şonuň üçin bu ýerde esasan tüwi, gög öňümleri, miweleri iýmek makul bilýärler. Şol bir wagtyň özünde berkizi içi gysgynç diýip atlandyryp bolmaz. Hindiler ýöneköy öňümlerden türlü tagamlary taýýarlamagy öwrendirler.